Sen kıyna Hava. diyor. Ha, Sen kıyna kıyna diyor. ya. Şu çemçeden sonra birce yankı çemçe diyenden sonra şu hava birceden sonra geliyor hava. Yok kıyna kaka alıp çıkacaktı ki kaka yönü durdu arasında. Hava sen işte öğren ayt. Öğren bir üç kere kaytalap iyirleydin. Yo, Ben men- ayttım. Ha men aytýan ki yankı bir kıyna ki bir şorja terçe der. Şorja terçe diyenden sonra Ay yo sen şon kaytalap öğren bir üç kere yanmaçyan. yankı mi? Yankı bir antak ki birce yankı şorja terçen şorbatynyň şu terçe näme gerek diýen başga bir zatda tavugyň çiçeğinde çorbaty bolsa gawy boljak. Şun çiçeğin çorbaty etsek gawy bolar. Terçe kişik bolýar, doýurmaýar terçe. Mene yankı çiçeğin çorbasy diýsen gawy dilime gawy geljek. Şonu ütket işte. Yo sen ayt işte. Antak Antar gerek. Yo bir antak bolsa bir çemçe şorja terçe çorbat O diýdi. birce çemçe terçe diýdimmi? Terçe şu terçe gelişmeýär. Çorba yankı çiçeği diýil bolar häzir onu göreýli häzir. Kaka aýdar onu. Kaka ýaňadan aýtdy kakam.